Hereket azatlığının bozulmagy, Türkiýede ýüzlerçe türkmen migranty Türkmenistana ýollar açmagy talap edýär. Tutsuk edilenler bar. 2022-nji ýylyň 21-nji ýylyna Istanbul Halkara Howa menziline 3-nji aý Türkmenistana uçmak mümkinçiligine garaşan türkmen migrantlary köpçülikle nägilelik bildirdiler. Çeşmeleriň habar bermegine görä, migrantlar Türkmenistan howa ýollarynyň 21-nji iýulda sagat 22:00 Istanbul Türkmenbaşy uçuşynyň meýilleşdirilýändigini bilip, 2 gün öňünden petek satyn almak umydy bilen howa menziliniň aviakassasyny gawap başladylar. Türkmen häkimetleri ýakynda Türkiýeden Türkmenistana bir näçe eksport uçuşyny gurnady. Ýöne bu watanyna gaýdyp gitmek isleýän türkmenler üçin ýeterlikli däl. Käbir maglumatlara görä, ýüzlerçe müň türkmen öz watanyna dolanmak leýär. Dün müňe golay ýolçy käbir çeşmelere görä 1,5 müň bu uçuşa gitmek üçin howa menziline geldi. Elbetde hemmeler üçin petek ýeterlik däl. Şaýatlaryň aýdyşlaryna görä, şol bir wagtyň özünde konsulluň howandarlarynyň arkasyna gizlenen binamyz araçylar 1,5–3 müň dollar aralygyna para almak üçin petek satyn almaga kömek bermegi teklip etdiler. Bu araçylar uzak wagtlap betbaççylygymyzy işe düşegini öwürdiler. Toplananlar türkmenleriň konsulluk işgärlerine we Türkmenistan howa ýollary kampaniýasyna nägilelik bildirip başladylar we gaharlanyp galmagal etdiler. Konsulluk işgärleri hemişe bolşýaly howa menziliniň howpsuzlyk gullugyna we polisiýa jaň edip bizi zor bilen dymdyrmak islediler. Video ýazgylarda türk polisiýasynyň surata düşürilmegini gadagan edýän we görkezilýär. Gok almagaly ýatyrmak maksady bilen türk häkimetleri bir näçe türkmeni tutsuk etdi. İkisi bize aýdylşýaly eýän boşadyldy. Beýlekler bilen näme boldy we näçesi tutsukdy, biz anyklajak bolýarys. Ondan öň aprel aýynda Türkmenistan howa ýollarynyň kassasynda da köp adam bardy. Emma migrantlar täze saýlanan prezidentiň daşary ýurtlardaky türkmenleriň köp sanly kynçylyklaryna üns berjekdigini umyd edip arkadagly Serdara Şöhrat diýip gyýyrdylar. Görnüşine görä sabar käsesi dolarylan türkmen ýaşlary hereket azatlygynyň bozulmagyna üns bermek üçin sosial ulgamlarda häkimetlere ýygy derli ýüz tutup başlady. Çykyşlarda ýollary açyň diýen ýazgy bar. Howa menziline türkmen migrantlarynyň özlerine sabarlaryp barandyklaryny bellemeliler. Polisiýa konsulluk işgärleriniň buýrugy bilen açyk araçylaryň bikanun hereketlerine watandaşlaryň ünsüni çeken ýaş ýigitleri märekeden çykardy. Ondan 18-nji ýyly 2 uçar Istanbuldan Türkmenistana uçdy. İlki bilen diňe bir uçuş meýilleşdirildi. Ýöne ikinji uçar gelende ýüzlerçe adam aviakampaniýanyň kassasyna algadylar. Ýürütü uçuşyň ýokary wezipeli adamlar we olaryň garnaşlary üçin niýetlenenligi aýdylýar. Şaýatlaryň sözlerine görä, konsullukdan araçylaryň ellerini doldurmagy başaranlar hem şowlu bolup çykdylar. Ondan öň ýüzlerçe türkmen migrantynyň 3-nji aý Istanbul howa menziline öýlerine uçmak mümkinçiligine garaşandyklary habar berildi. Dün migrantlaryň biri gözlerinden ýaş döküp, mundan 3 gün öň aradan çykan kakasynyň jaýlanşyna gatnaşmaga ýetişmänligini aýtdy. Biz bilen söhbetdeş bolanlaryň arasynda garry, syrkow we kiçi çagaly aýallar hem bar. Olar suw satyn almak, iýip-içmek üçin howa menziline iýmitiň bahasy adatdakysynyň bir näçesi ýokary bolmagyna garamazdan iň soňky serişdelerini ulanmaga mejbur bolýarlar.